Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2022-nji ýylyň 17 fevraly hepdäniň pensiýa güni. Türkmen halky debati kanalyna hoş geldiňiz. Şuňky gepleşigimiziň temasy Türkmenistanyň gülkünç saýlawlary, Türkmenistanda saýlaw kampaniýasynyň geçişi nähili. Näme üçin opozisiýanyň we halkyň wekillerini 12-nji martda geçiriljek saýlawlara Dana şäher hökmünde goşmadylar. Gelin bir-birden şu temalary açyk geçelim. Ine Türkmenistanda saýlaw kampaniýasynyň geçişi barada men size gözüm bereyim. Men birinji bilen sizden başlamaty gorýan, ýalňyja Türkmenistanyň gürleşdim. Bir topar adamlar bilen Türkmenistanyň näme saýlaw geçýär, näme täzerik, näme boldy, näme bolmady, näme bolmady diýip ýa-ni habarlar aldım. Indi şu habarlar bilen sizinle paylaşak bolýar. Türkmenistanda mektep okuwçylaryndan talap etdiler. Ertir hökman suratda öz kakyň, ejem, pasportlaryň kopýalaryny getirin. Ejem kakyň e-mail adreslaryny getirin. Ejem kakyň telefon nomerlaryny getirin we ýaşaýan ýerleriň adreslaryny getirin diýip şolaryň talap etdiler. Käbir maşgala derüw düşünipdir näme şol talaplar, näme şu maglumatlary mekdebiň molimler çağlardan ýygnýar. Barın mekdebiň molimden soran näme şu maglumatlar ýygnýar diýse, o molim ýene aýdypdy çağlar. Ay häzir ýa internetde geçşek bolýardy, ýürütürleşdirilen sizin çağlaryňyz bakarlaryny ýa-ni görmek üçin internetde gürür ýaly etjek bolýar. Şoň üçin şu maglumatlar gerek. Men näme diýen şu saýlawlar, gülkünç saýlawlar diýip terdim. İnternetde maglumatlar etmek üçin birinji internet bolmaly. Ony Berdimuhammedowdan soramaly. Türkmenistanda 30 ýylyň içinde iň uly gazanlaryň üstünlük Türkmenistanda internet açylmaly. Türkmenistanda internet yeterliler. Türkmenistanda internet bolmaýaly ýürüýte emhime gulluk görüşip ýör. Türkmenistanda internet bolmaýaly Türkmenistanyň bir kanun prezidenti bolan indi bolsa Türkmenistanyň wagtlaýynça ýerine ýetirip beren prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Vatan Habar, Vatan Yalan programmasynda çykyş edip şo ýerde hemme dünýä ýaratdy. İnterneti kontrolda saklan. İnternete üns beren adamlar her ýere girip görmesin diýip edil Türkmenistanyň içindäki ýaly adamlary öýüne oturdup, ondan soň çykartman hiç ýere goýurmaýaly internetten çeçek bolýar. Men öňüm diýärdim şu idiot diýip. Anam zoktu. Indi diýerdim öňüm. Ne bolýar? Näil sen Türkmenistanyň graždanlary ýa başga graždanlary adamlary internete ýerine ýa-ni kontrol etjek. İçinde polisler ýok. İçinde polis goýup bolan, ol internetin esasy ýa-ni mümkinçiligi we avantajy sen hemme ýere gidip bilýän. O ýerde azatlyk Türkmenistanyň içindäki ýa-ni köçelerinde, owlaryna, etraflaryna, vilayatlaryna, şäherlerine ýaly polis goýup bolan. Şöyle emhime de goýup bolan. Şonuň üçin o saýtlary ýapardyň 1-2-3 tane täze dörer, günne dörep dur saýtlar. Umumyň şol internetten kontrol etjek bol bir ýa-ni variant tapýar kesin. Ine ünsürin Türkmenistanyň 2020-nji ýylda gazanan netijeli diýip agzyny olup halk maslahaty aýdyp, munam pampersy ýaşlylar gyýgyryp, ay Çarguly Ataýew özünden gitjek bolup ýa-ni näil aýdyp biljeň bilen o gonjundan bäri ol anora ýatlya, anoradan görgüli yatan ýerine, ölen ýerine agdalyp ýatanlar. Sebäbi ol bilen okşadatary, şol bolmadyk zatlary beýan edip, bul ul waka edip onu ýa-ni Türkmenistan prezidenti aňyrsyny öpgülen adam ýa-ni. Şu gülkünç zatlar. Men gen görýän näme Türkmenistan prezidenti idiot. Şu gülkünç adamlar ýarlaklar şunu daşynlar. Pis tapar, supes tapar diýişýärli, ine şu idiotyň daşyna idiotlar düşýär. Akylly adamlaryň daşyna idiotlar hiç wagt düşmýär.
Haçan da diktatör görsen şu idiot diktatörün başına yine idiottur üşene de normal özünü silyan adam hiç vakt yanmaz. Etmedim şu vakta. Şunun için qaydık gelelim bizim temamıza yine internet meselesi. İnternetler yok. 15 günden beri yapılı. VPN işleden oklar. VPN beryan olanlar bak 15 yıllıkka bakıp korkutup otuyorlar. Adamlardan telefonlar alıp nira yerdin deyip bağlanıp otuyor. O Türkmenistan'ın içindeki bolup geçen yankı qadağançılıklarını internetin içinde çekip oluyor. Yoldaş Berdimuhamedov, siz kaçan şu meselelerini özünüze mesele deyip koyunuzda sizinle opozisiya karşı siz şu planetada yaşayan bütün dünyanın karşısında, bütün dünya adamların karşısında oluşuyor. Şunun için ben yani biz sizi tutmak kıymetine de. Biz yöne sizi bütün dünyanın karşısında koysak her kim bir söz yerine sizi kılıp kalıyor. Yine şunun için biz içinin informasyasını, yapı informasyasını daşına gur koyup kemmelere gem alır. Her kim bir söz yerine de eyyem sizi yıkılıyor. Siz şuraya koşak. Sebebi Saddam Hüseyin yıkıldı. Hitler yıkıldı. Stalin yıkıldı. Bir topar diktatörü yitirim olup gitti. Niyazov yıkıldı. Siz yıkılmadınız. Çıldırmadınız. Yani şunun için bizim esas maksadımız açıklık, prozrachность. Ne olup geçen olsa açık olmalı. Kim olaydı prezident? Devlete topar gelse de açık, prozrachность. İstenen adam istenen deyip bilip, eğer de şuna diyen çın olsa hükman düzeltmez olar. Başka açı yok. Yöne yankı yöne töhmet atmak hiç ilmanı vermez. Hakikat olsa onu gizlep olmuyor. Haçanla deyin prozrachность işeden gizlep olmuyor. Yine qaydıp gelelim bizim yankı gülkünç tarihimizde. Yine şu molim şeyle diye men yankı şu informasiya gerek sizi internette yürütülüşlerin mektebin sahifasına sizi koyup siz bakarlar görür yani. Birinciden internet yok. Onu kim versin? Berdimuhamedov onu şeyde saklattı. Hemen daşına yöne ol sinekleri aylanıp dur. Bir da internet edayeti öğünü var, öğünü çıkarıyor. Üçüncü, indi gel Türkmenistan'ın bilim ministrinin saytı net bolun okşulatlar. Gel bir ovan mektebi net bolun okşulatlar. Ya da gel şöyle çağan koyacak olsan inatatın pasportunun kopyasını yeme gerek. Bizden beri çağıramız mekteplerde okuyor. Şu yerde bir de e-mail'den neme geliyor, aksa geliyor yani ID ve pasportları geliyor. Yani onu gördünüz mü? Okuvam neme gördür, kim çıkışı diye kim geliyor mektep. Hem mektebin durmuşu yani moliyema, direktör, davulçu, bilim ministrine yazacak olsan gün şöyle edil 2 minutta yazıyor. Gün cevap veriyor. Yine ol devlet bolup biler devletlerde şu devletlerde niye internetin var yeri olsa internet yok olsa ayratin bir mektepte internet olmada bütün Türkmenistan'da internet olmadı. Demek şu ayratin bir mektebe Türkmen Telekom yani altınatır diye ya beyleki telekom internetler edir şu mektebe internetler beylikleri bermen edip bilmedi. Şunun için bu yalan vurgunlar gülküştörü diye. Yine şunun için men hemme enatalara diyen. Siz pasportların kopyalarını berdiniz, sizin hakiki seslerini değil, Berdimuhamedov oğurluyor. Oğurlap öz oğurluyor diye. Hazır Türkmenistan'ı Berdimuhamedov kurbanlığı dolundur geliyor. Ol hiç yere giden yok. Oğullarda gurur ne diyemişler? Yine Berdimuhamedov gitti. Yine teyarı Berdimuhamedov geliyor. Bir de bütün ömrümüz Berdimuhamedov'la geçmeli olacak. Neyem etmedik ha? Neyem etsek olacak ha? Şulardan bir deyip olur mu ha? Köçedeki hapayalı balığa yapışıp şular hiç deyip bilen yok. Maşinka da yok yor yani. Çelip üstüne uluş yani. Doğrudan şunu bir yıldan ulaştık. Buna da mena 30 yıl diktatörlüğünü yaşadım. Yeni 30 yıl yaşadım. Bütün ömrüm şulardan geçiyor. Doğrudan bütün ömrüm inhada gelecek 60 yaşıydı ya ondan sonra o Kerim diyen bir yeni bir tayarlık görüyor Şveycarya'da. National klublarda eder. Qarasın. Neçe daş gittik, şonça da rejim represiyalarına ve rejim
hakyky ýüzüni görüp başlaýar. Olar azatlyk entegim açyk baý bolanok 91-95-de Berdimuhammedow Sowet Soýuzyna entek ýaşap görenim bolsa açyk azatlyk gördü. Ol beýleki ady näme şo Serdar Çyburaşky olar azatlyk görenim. Näme diýen? Dema men bir zada giň görýän şu prezidentler demokratiýa diýýär. Demokratiýada bir gün ýaşap görenim. Menim şu Fransa berende menim diktatordum. Şunu bilen okdum. Bizim hemmemiz diktator. Birinji 3 ýyl şol klubunda ýa-ni turmuş görende bular turmuş görýän bir okuwçym aýdýar. Ýygnakda indi otursa akşam turmuşdan soň ýygnak. Siz bizi gaty ýaňyz diýär. Menim näme diýsem, siz bizden çempionlyk ýatacak bolan. Menim diýen maksat şeýle diýen. Ay ýok, dogry. Mene keyfim hoşnumany gelýär. Oğlunlar bilen görüşmän, sport etmän. Bu adam öz bedenini saglygyny nimetmän gelýär. Beýlik adam çempion bolmany gelýär. Beýlik adam gelýär, şurada 3-4 tane gyýyz bar, şolar bilen ýa-ni grup bolup gelýärler. Siz bize batyş edýäňiz diýär. Siz bizim pikirlerimizi, ideýalarymyzy bozýaňyz, ýa-ni şonu men dogry ýa-ni menne çalışmalar boldy. Birinji 3 ýylda men düşdüm. Menim diktator eken. Biz başka durmuş göremiz okda. Şulardan başka durmuş göremiz. Biz pikir edýär, şu Mercedes minip gyzyl tualetde ýa-ni gidýän bolsalar, diýmek ine şu durmuş bolmaly. Ýok, o durmuş edir şo bolmaly, lan durmuş. Ine bäde Ýewropada. Ananyň turmuşy barýan, meniň öwredýän okuwçylaryň biri ministersiýada işleýär. Biri ýa-ni nasyýal bir edarada işleýär. Beýlekçi Moli, beýlekçi alym, ýöne şu bir saatyň içinde men şolary ýa-ni nastavnik bolýan. Galan wagt gürleş görseň bularň akly gaty üçin. Men ýarşalym men. Diýmek, men bulary batyş etmeli. Bularň öz pikirleri bar, öz nimesi bar. Men ola bir saatda bulary nastavnik bolanyndan men bulardan gowy däl. Ýok, bular başga zatlarda menden üçin. Şonuň üçin Türkmenistanda bolsa bir ýolbaşy bolsa, edil oňa ýa-ni senden güýçli adam, senden üýtgeçli adam bir günlükde ömür sürer. Ýok, dogry. Ýolbaşy bolsa, sana hyzmat etmek üçin hökümet tarapyndan alynan şol işe. Türkmenistan prezidenti bolsa, bizim seslerimiz bilen bize hyzmat etmek üçin alynan adam. Benim ýene öz temamyza gaýdyp gelelim, hormatly watandaşlar. Indi şol molim näme diýär? Eger dese pasport kopyalaryny, telefon nomerlaryny, e-mail adreslaryny getirmeseňiz, MHM işarete gelip sizin ine salanyňyzy MHM alyp gider. Siz hem yetim çağırır bagyny bireler de şo ýerde bolarsyňyz. Ine salanyňyzy görmersiňiz diýip gorkuýar. Ine şonuň üçin men aýdýan, Türkmenistanyň mektepde okuyan ýa institutda okuyan taliplerin, okuwçylaryň ene atalarına. Siz öz pasportynyň kopyasyny hiç kime bermäne mejburlygyňyz ýokdur. Ilaytada ine häzir 10 küsünde saýlaw bolup durýar. Näme men size düşündireyim. Bular näme diýär? Bular sizin bar danlaryňyz ýygnýar. Sebäbi näme mektepde geçýär saýlawlar. Sebäbi mektepdäki eýýem 60-70% okuwçylaryň ene ataty, eýýem şoň ýa-ni maglumatlar alınýar. Indi mekteplerde näme geçýär? Eýýem owan adamlar mektebin ýerdedigini, şöýde izbiratiň ças, saýlaw çasynyň bardygyny bilýärler. Şöýra baryň diýse barmaly ýerini bilýärler. Bu bir ýürütilişden öňüne mergelýän sistem. Indi men başga bir molim bilen görüşdüm. Başga bir Lewat vilayatynyň molimleri bilen görüşdüm. Ve başga vilayatynyň molimleri bilen görüşdüm. Olar şeýle diýär. Men size okap berense gaty gen zat, men size okap berin. Bizim bar ömrümüz Berdimuhammedow bilen geçäjek öýdän diýerler. Öňe şunça kösenlik, indi haçyny gutarykka kösençilik diýdik bolyn, telewizorym göremdik, ruhdan gaçyp başladyk. Indi biz batdyk diýär, Serdarlar gelýär, biz batdyk diýerler. Indi mektepleri atylýan ýaşlyklaryň bültenleri geldi diýär. 15 günle internet ýok diýildi, swaz ýok. İnterneti yaptılar, VPN'ler işlenip, şun azıcık koyverdiler diye.
Indi saýlawlar näil geçýär diýär. Ýani saýlaw komissiýanyň wekili aýdýar şunu. Ay bize saýlaw güni oturýar, oğlardan bültenler gelýär, ýani adamlar gelýär, pasportlar berýär, belliýär, bolmaly ýaly. Alýar bültenlerini attyrýar ýa. Garaşýar giýje on käçeli. Naharlary ýyp daýy edip garaşýar. 10 kolnumy? 5-6 molim stoluň üstüne oturýar. Bültenler paçkalap ýetir. Ptiçka oýýar ýa Serdar Berdimuhamedowa ýa Gurbanulla. Hemmesini üýşüp taşlaýar ýa peçatlaýar ýa galanlarynam ýani öňkü bültenleri halta salýar ýa daşyny çykaryp otlaýar. Soň raşýodyny diýip bir sagatda hekimler geçirip goýarýar. Ýani inniki iraş boýunça ýani saýlaw участогuna geçirip goýarýar. Şonuň bilen işimiz bitdi. Polisler aýrylyp gidýär, MHM ýanymyzda durýar. Barlap dur. Biz başka da edibilemiz yok. Bize ettirmezler. Ne şu ýaly halka bulura ynanyp diye. Molimlarim şonu edýärde, ay biz hiç da edibilemiz yok. Biz başajak dağılmaz yok. Bize ýadadyk. Indi bar ömrümüz şul Deýus Berdimuhamedow bilen geçer mükadip ruhtuny açýar. Men bir zada düşünemek şöyle. Öýlere Suriýa näme etmeli? Biz näme ýeňmeli diýip aýda öýlere Berdimuhamedow derek, Serdar Berdimuhamedow ses berip ýa Gurbanulla Berdimuhamedow ses berýär. Mysal üçin direktor, bir mekdebin direktory. Ay boldy batdygyny, indi durmuş ýok diýip ay ağzyndan ýerine haram bolan söýler. Bol hemme mekdeplerde. Ýöne ýygnaklar geçirýärde. Gurbanulla gollamaly, Serdar Berdimuhamedow ses bereli. Gurbanulla 15 ýylda şunça zat etdi, bir şunu getirdi. Hemme zat üstünlükli zat diýip gaýtyp ýani 2 ýyl berdi. Diýmek. Dine Berdimuhamedow günah ýok. Diýmek bizim hemmemizde günah. Biz özümüz 2 ýyldy. Biz özümüz 2 ýyl bolan soň gowy tarapymyzdaky durmuşy az eden soň, yalançylyklary köp eden soň bizim durmuşymyz yalançylyk boldy. Sizde näil ütköşüklere garaşýaňyz, haçanda sizin özüňiz 2 ýyldyk edip yalançylyk durmuşyňyz 90% bolup durýar. Öýüňizde jogranýaňyz, köçede bir ýerine görseňiz jogranýaňyz. Galan wagty 24 sagatda, 8 sagat ýatýaňyz, 16 sagatda 2 sagat jogranýaňyz da 14 sagatyny dine Berdimuhamedow bolýar. Elbetde hiç şart bolmaz. Elbetde hiç kim turmaz. Elbetde hemmeti ýani Berdimuhamedow ses bererler. Elbetde. Polisam şeýle, molimlarim şeýle, ministersowam şeýle, ýöne akşam gizlenip kufrunda gurulýar. Bir saat. Diýmek sen bir saat guruşýan, 2 saat guruşýan, öz wagt durmuşyň üçin ýöne gynansak da 12-14 saat sen Berdimuhamedow bolýan. İçiniň ýagdaýy, daşynyň ýagdaýyna diýelim. Jogranýa 6 saat jogranýa ýöne her gün 6 saat 12 saat işleýär Berdimuhamedow gollamak üçin şu program Türkmenistanda ýerler. Ondan kim tutsun Berdimuhamedow? Siz gollasaňyz. Berdimuhamedow günahy ýok berde. Olay ýokarda seredip, ýani çağrı bağlanak adamlara ýaly seredip üstüňizden gülüp ýör. Ay oğulman oýanan şular näme diýär? Hiç tanıdy mı? Ine şu ýaly. Ine men habarlar aýtdym Türkmenistandan gelen. Şu ýaly ýene bir habar bar, başga bir molim aýdýar. Ýakynda bizim owamyzda bir näbelli dağlaşgar geldi. O dağlaşgar gelip bar çykyşynda Gurbanulyny öwüp soňunda da hemme sesler Serdara berildi. Bu näme dağlaşgar bolýar? Men şondan diýen, şol saýlawlar gülkünç. Mara vilayatyna saýlanan dağlaşgar görgüli bilen ogam soňky moment bilip galýar dağlaşgardy. Indi gorkýar şunu öldüremesinler diýip. Temen Türkmenistanyň eýýam Gurbanulyň belinin Serdar prezidentine karşı görüşýändi. Gorkup ýör o görgüli. Indi şu ýaly gülkünç sagatlar bolup geçýär Türkmenistanda aýsan aýdy bermeli. Ine şu ýaly saýlawlar geçýär. Bu saýlaw däl bir
yani sırtdaki olan bir oyun ya sahnadaki bir gülkünç oyun. Haçanla diyen prezidentin idiot olsa, haçanla onun daşındaki adamlar idiot olsa, haçanla şol adamlar, şol idiotun ediyen iş yalı, şol tansı oynap dursalar, yine şuraya alayım, gülkünç sahna oluyor. Men hem çıktı yani. Mesela için vice-premier çıkıya berdim Amerika'dan. Füge, onu soruyorlar. Sen doğun, onu bak kollap durursun, on aydınlattan döküp durursun. Ne hem çıkıyor? Ay men başka ne emediler? Başka ne emediler? İşten çık. Koy altın kim alırsa. Siyalık spesialist köp değil mi? Ho. Alır ya departamentin getirir, başarmaz. Rejim yıkılıyor. Mektep direktörü. Hakikati ver. Ay men ne emedin üstümde adımlar tutturdu. Adamların gurlaşmalı, adamların işlemeli, onu düşündürmeli. Türkmenistan başka tarafa var ya. Türkmenistan betbakçılığa var ya. Gizlenip aytmalı yatıp. MHM işgari 9000 adam. 5 vilayet var. 4000 adam, 4,5 adamı Aşgabat'ta. Yani Ahal vilayetinde 4,5 adam 4 vilayet var. Mü adam bir vilayette yine 700 mindən 900 min çelli adama yaşayan. Şoň mü adamı MHM galan MHM değil mi? 700 min, 800 min, 900 min bolup şu mü adamdan ortyan. 300 min bolayım. Şu mü adam olan bir kabinette oturan o ya gelinde sümtünüp 1 min bolup gelen o üstüne. Her yerlerde. Her yerde mardamız alçayım. 400 MHM'lik olum yoktur da. Oğulları hemme oğullara yokken bir iksan MHM'lik. Boldu. Indi bir oğuda diýmedin diýende 10 min adam, 5 min adam ýaşaýar. Näme 2 adamdan gorkýan. Ondan şolara bir hakykaty öpkötseňiz, oğa da girmeýär şolar. Şoň üçin biz özümüz bahana tapýarys. Bizim özümüz diktator. Biz özümüz ikiyüzlük edip şu rejimi gollapýar. Vatandaşlar, men näçip aýal men saýlary analiz et göremokdum. Ýöne häzir analiz et başladym ol. Hakykat çykarp başladym. Saýlawa aňyrda dursun. Biz özümüz bir idiot klownu aýdan edip özümüz şu klown sahnasynda esasy aktyor boldyk. Ene mektep muallimi. Mektebin direktora ol esasy oýnaýan adam. Ine şu mektebin direktory hakyky falsifikatsiýa edýär. Men inni muallimlere düşünürüm. Haçan nasıl? Hemme bülütenleri ýygyna hakykat ýaly ýaşyklara goýanmyzy? Haçan nasıl giýje 10 kilo adamlar ýokka? Bülütenleri ondan çıkarıp halta salıp ona ýakyp haltasy bilen. Haçan nasıl pitiçka goýup edilmezde siz 5 ýyllyk jinaýat, ýani siz çekmeli. Konstitusiýa boýunça 5 ýyllyk jinaýat iş. Siz ugurluk edýäňiz. Birinjiden giýje, ikinciden hem bir adam sesini onu habarsız uğurlu edýär. Mesela şimdi bir adam millerine girip bir adam alýany da şol mintek bir uğurlu yani jinaýat işte. Sizin edýän jinaýat. Siz bütün halkymyzyň öňünde durmuş bolýar. Siz bütün ýaşlaryň, geljek nesillerin durmuşyny bolýar. Şu falsifikasiýa. Te bul gelýän adam 30 ýyllyk gelýär. Şunu koýun. Men şol ýa jinaýat işleri edýän adamlar düşündirjek bolýar. Mektebin direktory siz izbiratiň участогyn, ýa saýlaw участогyn ýolbaşçy. Siz esasy jinaýatçy. Siz korrupsiýa, ýa bir jinaýat bandanyň ýolbaşçy. Sizin edýän işiniz jinaýat. Sizin ýanyňyzdaky 5-6 tan molim olary arada çyrp etdirýän zatlaryň jinaýat gruppaň hereketleri. Ol haçanla bir hirurg Banitsada jinaýat işede birini öldürýär. Siz Türkmenistanyň geljek betbakçylyklaryna öljek adamlar öldürýär. Ýa-ni şonu. Ol uly jinaýat, o möçber ýok. Ýa näçe adam şu teýlar gelenine ýa betbakçylyğa düşüp ölse, siz on sandan bet bilen ýok. Ine Berdimuhammedow men ýana her aýda şu rejim üçin, Berdimuhammedow üçin 150 adam ölýär. Ine şunu kim etdi? Her aýda 150 adam hata eder. 10 aýda 6500 adam ölýär. Diňe şu rejim üçin ölýär. Onam kim munaka? Geçen taýlandy, muallim direktory şol gruppa goýup bandan ýol boşlady.
Şol günahkar ve mu'lime günahkar. Siz pripiska etdiniz. Siz falsifikasiya etdiniz. Siz adamın sesini oğurlap Berdi Muhammedowy'a çıkıp koýdunuz. Ay men başgaça bilemok. İşten çık. Ne bilemok? Şogun çık. Yürüyte 12'sine çık işten. Yani halkın içinde adamlar koyun. Näme şurada iki sany emhemeşleri halk bolup, o bolup näme? Çöz bilen yok. Durmuş o yerde bir 100 adam bolup, nabildatyp kişi bolup. Seredin, nimetdim, sanadım, onan surata düşüp hem yaradım. Yine şu uzbratın uçasında, şu saylawluda şunça ses verildi, olam şuňurtdy diýip yanım. Onam hem yere dargadım. O bülteýden protokollam ýazdyrym şoňa. Durun ýanynda şol saylaw uçasında yine şuňa nabuldatlar diýilýär halkdan. Şuraya saylawlar geçende halkın içine istediğin adam topar bolup ya ýeköz bolup saylaw üçin ýa-ni nabuldatlar bolup. Mundaşyndan beýlik demokratik döwletler bütün dünýäde nabuldatlar getirip oturdup son şolar öz öýlerine baryp ýa-ni Ýewropa, Amerika, bütün döwletlere baryp şo ýerde reportaj berip men boldum, men gördüm tasdiklamak üçin международный halkary nabuldatlar getirýär. Bizde olur bolmady hiç. Geler o Belarusyň nemedi ol OBS'nin ýolbaşçysy diktator döwletden bir aýal gelip prezident bilen aýdym tant edip bile çärli geçirýär. Olar geler Belarusyň ortaýetden gelmede de şuraya geldi diýen bellerler. Yine şunu falsifikasiya diýär. Yine şu zat edilmede biz bu kredit ay men näme diýim? Ýurlaş direktorlar, ýurlaş muğlimler. Siz haçan diýiň? Ay men näme bilýän? Siz näme edbilen yok? Siz ýa-ni orta çıkıp halk bilen proteste çıkın diýen yok. Iň bärkisi jenaýat iş etmän, iň bärkisi sizin eliniz bilen şu Serdar Berdi Muhammedow bir kanun prezident ýene bolmasyn. Bu tarapda men näme diýini jenaýat iş edip siz rejimi esasa 90% atdan ne diýen? Men şunu sizin aklınıza salacak bolup düşündürýär. Şuraya düşündürüş dünyada siyasetçi düşündürür näler? Yine Türkmen halkyny düşündürýär. Bolýa, indi ikinci soraga geçeli bir topar konstitusiýa maddalaryny okujakdym, ýa-ni saylaw kodeksiň maddalaryny okujakdym, onu indikeden kalan. Sebäbi gysgaça aýtsam şu kodeksyň ýa-ni maddalaryny istenen adam istenlik wagt Türkmenistanyň raýaty bolsa, grażdan bolsa saýlap biler. Hiç bir agrançyny ýok. Bir kanunna beýle diýär, beýle kanununda ben 15 ýyl ýaşamyz Türkmenistanyň içinde. Bular özlerine dem kawat bermek. Ýöne halkara konwensiýalarda olur ýaly, ýa-ni limitler ýok. Sebäbi sen içinde ýaşa ýa içinde ýaşama, sen näme raýatlygyň ýetýäri ýok. Ya näme Trump prezident boldy. Bir ýyllap Amerikada oturdy. Käwagt 3 aýlyk başga döwletlerde işledi. Başga döwletlerde de boldy. Eger hasap edip görseň, bir ýylda näçe gün Trump Amerikada bolun bolsa, şu ýa-ni soňky 5 ýylda, onun ýyllary 6 aýlap daşynda da boldy. Ya beýlik prezidentden. Bu normalmy? Siýasy o seň işin. Sen daşna çykdyň, döwlük boldun ya saýlawda sen bolbilen ok diýilen ok hiç ýurtda ýok ona. Dene diktator ýurtda bar. O näçe bedilýär? Hiç wagt daşyndan we içinden adam saýlanyp bilmeli. Ýürütülüşden limitler, ýürütüşden bir gapyjyk, o gapyny açary garanqytandan dene diktatoryň eline bolar ýaly. Şoň üçin şular konstitusiýany söküp ýama ine şunu getirýär. Bolmasa konstitusiýa ütken oga 30 ýylda 7 gede öpdi. Fransada 250 ýylda 5 gede öpdi. Insan. Niýe demokratiýa? Ýa konstitusiýa birinji alanynda edir demokratiýa ýaly. Ýa şoň guruşýar. Ondan onu ütkedip her ýolbaşy bir srok däli, 2 srok däli, 3 srok däli ömürlük galyp ölünçe şonu ütkedip şunu aýrmaly ýaly. Indi ikinji soraga geçeli. Näme üçin opozisiýaň we halkyň wekilleri 10-njy martdaky geçiriljek saýlawlarda dalaşa hukmuna goşmadylar. Gelin şunu söýdüm. Konstitusiýany alyp görsek, ýa-ni saýlaw kodeksini alyp görsek, bir topar gadagançyklar bar. 15 ýyl bolmaly,
sen partiyalardan saylanmaly, 3 tane partiyadan saylanmaly. 3 partiyada başlan bolýan. Biri agrarny beýlekçi, ýa-ni terkiçiň partiyasy, üçüncüsi Demokratik partiýa. Bu Demokratik partiýa ol it gudurlyara ikisany gudulan partiýadan emelegi. Şu Demokratik ikisany partiýa şu Demokratik partiýadan emelegi. Demokratik partiyada gudurlarypda şu ikisany, ýa-ni ikisany partiýany doldy. Şuradaki adamlar beýleki partiýadan geçip şurada işleýär. Näme tüýtgeli? Hiçden. Ýa şoň üçin şol adamlar saýlawlara gatnaşsa da dala aşkar bolsa da şol partiýadan dala aşkar bolsa da olar diňe serdary teklip ederler. Ine ýa-ni aýdyşmaýar o var ýa diňe gurban bolýan ýa we serdara seslerini bilen diýip gaýýar. O ne dala aşkar. Şu ýaly bolup geçýär. Ikinji Eger sen öz başta gitsen, misal üçin bir öz başta gitjek bolsa, 10.000 sany ses almaly. 10.000 sesi her etrapdan 300 sany ses bolmaly. Diýmek, sen etraplarda ýygnaklar geçirip, bir 300 ses aljak bolmaly etraplarda. Ýygnaklar geçirip şo ýerde sen öz meýnamagy, öz ýa-ni eden işlerini düşündirip, olar bilen gürleşip şoldan ses almaly. Bu bir gerekde art bolmaýar. Diýmek, sen her etrapda diýmedim diýende 2-3 gerek bakka etmeli. Diýmek, sen näçe etrap baglygyny ýadyma düşenok, Türkmenistana ylga baýlansaňam ýa-ni samolyotla aýlansaňam ýetişmeýär. Bir aýda, ýa-ni hem aýlanmak, hem öz kandidaturaň, öz daly şäherinde öz dosiýeňi, ýa-ni sesler ýynak bolýar. 10.000 sany ses ýygnamak gaty kyn. Üçüncü, ol şunu ýa-ni 30 mektep ýeterlik däl şonu ýygnamak üçin. Üçüncü, bürokratik pähçilikler ýürütülýär. Ol dil pähçilikler. Näme? Ne dedim? Saýlawlar geçirilýär. Haçan Türkmenistanyň karantina ýatyrýar. Ýürüte karantina ýatyrýar näme üçin? Adamlaryň herketlerini, adamlaryň seslerini, adamlar arasyndaki agyýylyk gürleşikleri, adamlar sesleri ýygnak bilmedýär edilýär. Bir aýta geçip bolmak, etrapdan geçip bolmak. Ondan soň ýygnak geçirip bolmak. Sen haçan etjek bolatdy? Adamlar 7-de işden gelýär, ol ýygnaklar jemgyýet ýygnaklara. 7-den gelýär, 8-de ýa çağlarny naharlýar, 9-da gelip 1 saatda ýygnak geçirip bolmaýar. Onu 3 insan bir ýarym saat gerek. 2-3 saat gerek. Diýmek onun ýeri, onu käçilik diýer. Bir topar şuraya pähçilikler ýürütüp döredilýär, ondan ýygnak geçirjek bolsam, inan bize Türkmenistany gurun edip durýar. Türkiýede ýygnak geçirjek bolsam, sen ýygnak gider. Türkmenistanyň gurunam ýok. Ýygnak gelen adamlar ýygnak giderler ýa-da gorkuzarlar giderler. Sebäbi haçanda sen näme bildirip çykarsaň, bolýar seň öz problemin. Ýöne haçanda sen ýygnagy barsan, hakykatdan sen bir dalaşýara prezidentde garşy, ýa konkurent boljak dalaşýara diýmek. Konstitusiýon ýagdaýda prezident aýrjak bolan adama goşulyň bolýar. Hökümet üçin gaty hukukly. Her zat ederse 10 meşrutka bazar. Ýygnak geçiren ýygnak giderler, içine triýe gatar. Aýgara bir zat ederler de ýygnar. Mümkinçilik ýok. Bu zatlar ýanan. O diňe gülüp bolýar, aýdylyp köp gürküzülýär bolýar. Inni onu aýtmam gerek. Mektep molimler diýär. Günü. Mana da bu saýlawlarda bize saýlaw hiç wagt bolmadym. Özüne demokrat diýip gören bir diktator saýlaw geçirirmi? Ine biz geçirýär saýlawlary. Ine biz saňa gurun berdik, näme geçýär? 10 käçerli garaşýar. 12-de MHM gelýär, polis gelýär, bize ýa-ni durusymyzda. Biz hemme näme bültenleri ýaşykdan çykaryp, haltasy bilen ýakýar. Hiç tak galmady ýaly. Oturup pitiçki goýýar. 5-6 molim bol. Şoň bilen 50 gram urýatda goýýar. Watan satdyk. Ine şu watan satdyk. Ine şuňa watan dönük diýilýär. Ine şuňa halkyň bir umydy, niyet üçin ses berip goýan zadyny uğurla, diňe bir haramzada ses goýup, onu resmi taýdan tasdiklap, ine watan dönük häsiýetini herketin etdiň bolýar. Ine şu ýaly
Özümüz edýät, onu gelip etdirýän ýok. İksan portum MHM polis gelýär. Men şonu etjek gelmek boldy. Maňa şonu etdirmän hakyň ýok. Ay sen direktorlukdan aýrarsyň. Ine şunu gorkudýar. Diýmek, sen direktorlukdan aýrdar, bolmasa sen 5 ýyllyk jenaýat işini etmeli bolsun diýip şonu etdirýärler. Bu 5 ýyllyk jenaýat işini edýär-de direktorlukdan aýrylmaz ýaly. Bir deňer ýaly teride deňer ýaly jenaýatda beýerde bir tane direktor bolmak üçin ýa bir tane muallim bolmak üçin sen eýýäm bir günde 10-njy martda 5 ýyllyk jenaýat iş bolan jenaýat etmeli bolýar. Ki deňelýän şu. Direktor bolmak. Näme gerek? İstendik wagt sen tutup gidip bilýär. Falsifikatsiýa etdiň diýip. Onam etdirýän MHM bilen polisler hukuk gorayan idaralaryň ýolbaşçylary. Ünslerin. Onam üstünde duran ýürüýtirilen Türkmenistanyň saýlaw komissiýasynyň ýolbaşçylary. Olara konstitusiýa saýlaw arasynda geçirmeli adamlar. Onlara da etdirýän Türkmenistanyň wagtlynça prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Sebäbi siz o kengurun suratyny gördüňizmi? Garnlar oğuljagy Serdar olam otyr. Bunun ediň nahary ýetirýär, bu karanlyk ýetirýär. Mene 15 ýyl edip gitara çalyp ýaradym. Indi 30 ýyllyk şunu goýun diýip ýanky basışlar edýär. Ine spektakl. Ine men size gysgaça düşündirdim. Ayağı nirden kirletine var yani. Yani kirlet näil ayağına var yani. Şu skema. Hormatly vatandaşlar. Bundan başga da bürokratik ýanky perkelçikler köp. Sebäbi egerde sana şans bolup hemme zatlar ýygyna sen barsaň saýlaw komissiýasyna. Şo ýerden sen ýa wagt. Sebäbi bular konkurent gerek. Bular konkurent hökmünde Mar vilayatyň ornbasary ýaly o üstüne senip görkezlen bir adam, olam gorkujugyna indi näme etişini bilmeýän adamlar. Hiç wagt özüne ýol ýanky jogapkärçilik alyp bolýar men saýlawda etjek, men seni utjak diýip bilmeýän adamlar bolýar. Sen olary gorkutdurýar. Nädir aýak basaýsaň ýa prezident boljak bolaýsaň seni tohumdan garaşdyr. Ine şunu saýlawda diýip bolýarmy? Yarın komitarida çynmy ýalanmy? Saýlawlarmy ýa-da bu saýlawlar dämi? Indi kimde kim bizim Türkmenistanymyz gözel, asmanymyz parahat, hemme zat gülýär, Gurbanoğlu janta bolsun. Şul bize şu asmanymyz parahat berdi diýenlere men ýene bir ýere gaýdýam. Bütün dünýäde asman parahatdyr. O Berdimuhammedowyň gazanjy däl. Ol bütün dünýä sivilizasyon öňdüji ýolbaşçylar, azatlygy talap edýän ýolbaşçylaryň gazanjydyr. Berdimuhammedow şol parahatlygy ýykjak bolýan adam. Ýadymdan çykarma. Diktatorlyk edip, falsifikasiýa edip, kezzapçylyk edip şu parahatçylygy ýykjak bolýan adam. Türkmenistany grajdan uruşuna elçek bolýan adam. Näçi? Egerde şurýaly bir kamçylyklar bolsa, ýanky molim aýdyşýardy. Ay mene 30 ýyla ýaşadym şular bilen. Diňe diktatorlyk gördüm. Ýene 30 ýyllyk çek bolsaň men bar ömrüm diktatorlyk bilen ýanky ýaşaýyş bolýar. Men bunyň garnaşy däl, men günüm geler bir gün menen bir ýaşamala bir günjik bir. Diýip şunu kotdum. Gün-güne on haklary azalyp, azatlygy azalandan soň öýüne çykyp tüpün alyp emhemelikleri ya öldürüp başlar ya öýlerini ýakyp başlar. Üýşüş. Ine bu bolsa hökümet suratda grajdan uruşun etdi. Näçe? Ýakylan emhemeşikler öýleri çağlary maşgalaty ýakylar. Ol öňküsýal dejurstwada ya bir 2-nji 3-nji aýalyň gezer ýörer, ya haramlyk edip gezer ýörer. Maşgalaty ýanar. Şu maşgalatyň jigileri, dogonlary, ejeleri, qakalary ýakyn adama aşy görüşürler. Halkyň içinde görüşürler dur. Başlanır. Grajdan uruşuna ýatar. Hiç kim saklabilmez. Polislerin saklabilmez, emhime de saklabilmez. Bir gitse gider. Berdimuhammedow gaçyp gider. Ine şoňa etdi. Ol häzir asman parahatçylyk, ol bir yalan parahatçylyk. Parahatçylyk bir şertleri dayanmaly.
näme şertler dayanmaly? Egerde halkyň günü gülýaly bolsa, egerde halkyň mümkinçilikleri ulu bolsa, egerde halkyň işi ba bolsa, ol alýan aýlar onu ýetýän bolsa, eger halk istenik wagt istenik ýere giyip bilýän bolsa, ýa-ni çykyp bilýän bolsa, gelýän bolsa, ol näçe şu parahat durmuşundan bizar bolup uştursun? Ýok. Ol gaýtyp kim uruştursa, bu ýerine goýup şu durmuşum men nime däme diýip görüşer şoňa. Ine onu parahatlyk durmuş we giljemiz parahat görünýär. Şu durmuş her adam içinde gynanyjyny saklap, näme etjegini bilmän, stressde 30 ýyldan bäri bolup, öz çağçyklaryň geljegine düşünüp, ýokdugyny düşünüp, inni şu Serdar Berdimuhammedowyň täze 30 ýyllyk ýa-ni diktatorsyny giyip, nägelik bildirip, bir ýerde bir zat edip, özüni ýaryp çykar. Ine şu şertde parahatlyk görkezýär näme? Parahatlyň bozuljokdygyny görkezýär. Şunu sören adamlar. Inni men diýjek bolýan adam bürokratik päsçilikler köp. Şoň üçin Türkmenistanda mümkinler. Saýlawlarda utmak ýa bolmak mümkinler. Dalaşgar bolmak, utmak mümkinler. Diýmek bizim barymyz istenen adam Türkmenistanyň içinde, Türkmenistanyň daşyndan saýlawlara gatnaşyp bilýär. Gepim tümek ýeri. Men şuň bir hökümetiň wekili bilen görüşdim. O menden sorýar. Bolýa, Türkmenistanyň içinde kimde biri, parça bolmasyn, zat bolmasyn, saýlawlara gatnaşyp bilýär, ardasyny eltip bilýär, şonu kabul edýärlermi? Etmeseler bir mysal edim şonu ýerde. Men olara düşündirýän. Siz näme bolun edýär? Şol herekete başlasa tutmak bilýärler. Ýitirim bolýar şoňa. Diýmek, şol konstitusiýa şeýle bir gurulan, ýuridik tarapyndan şonu biz gatnaşyp bilemdik, ýürüterdim. Fizik tarapyndan egerde bir kiçik mümkinçilik bolsa da onu bürokratik päsçilik bilen ýa-da MHM basyşy bilen bize etdirmeler. Diýmek bizim şansymyz saýlawlar başlamak hada ýok, gidip duran wagtam ýok, bu turunda da ýok. Diýmek bizim şansymyz hiç wagtam ýok. Men şonu size ýetirjek bolýan. Ine şoň üçin şu saýlawlar gürkünç, bizde saýlaw ýok, bizde birleniş bar. Bir kakasyň ogluny bir wezipe birleniş bar. Biz şoň şaýady. Inni maňa köp soraw berýär. Mara biz näme etme, näme edýär? Biz şu ýagdaýy çalyşyp bilermi, çözüp bilermi? Elbetde biz çözüp biler. Elbetde biz oňur biler. Edil çalt çözjek bolsaňyz, edil çalt şu gün häzir şu saat hemme düýüş protest çykmaly. Türkmenistanyň içinde adamlar galmaly. Hiç ada garaşmaly. Berdimuhammedow 10-njy mart garaşmaly. Bulyň ýanky çözgüdi belli. Biz häkimlikleriniň ýanyna baryp üçmeli. Giýje bunu durmaly. Duran adamlar naharlar etmeli, goýulmaly. Biz näerde? Biz bu saýlawlarda biz durdiýak bu saýlawlar diýip sesimizi bermeli. Sesimizi ugurlanmaly ýaly. Berenden soň. Sesimizi ugurlanmaly ýaly. Biz sesimizi beren soň. Biz häzir häkimlikleriniň öňüne baryp protest etmeli. Ay bizi öldürür, atarlar. Ýok, ho. Ondan kaçan bular ugurluk edýär. Kaçan da senin ugurluk edende imsinçilik edýär. İmsinçilik bolmaly. Hiç kim içeride aýtmaly. Ine şuram, şu häzir ugurluk, ses ugurlugyny edipdiler. Bular näçe imsin bolsa şonça berenýär. Şonça şu bolup geçer. Siz imsin bolsaňyz şu bolar. Ýöne galyp aýdyp bolsaňyz şular ýa saýlawlar ýene 3 aý geçirde daşyndan adam saýlap saýlawa goşurlar. O dine bile var. Biz informatif şeyli bolýar. Biz näçe protest çykardyk? Çykmadymy? Inni häzir çykmasaňyz 30 ýyllyk ine. Men size aýdyp aýdyp gelýär. Näçe çözgüt bar? Gaty çalt çözgüt bar. Biz çykmaly. Ay men ýeközüm çyk tapaň diýär. Bular seni ak gitmedi. Sen häzir gorkýar. Edil häzir. Dün men çykyş etdim. Ukraina barada eýýäm ýerden ýanky neme Raşid Meriadow bilen immigrasiýa ýolbaşçy ılgap muňa da haram aýdyp durup
Şu bir galayta men sizi edil janyny galar diýse, bular gorkup adamy galdyrman eýem ilçixanadan çykyp köpetmiyor. Görýärmi? Bular gorkýar. Häzir halk başgada bular saklap bilmejeni bilýär. Nidaý bok bir galanna oňa bir zat edäýär, beýlik bilse halk başgada şoň üçin sizi köşeşdirirler. Unuň jagadyny iltip bererler. Onyň özi, munyň özi uturuş ýok. Uturmarsan. Bir zatdan çöp bererler. Hemme zat ýa durur ýaly. Ne? Şu ýaly hereketler edilmede başlanır. Molim bolsaň, direktor bolsaň, hekim bolsaň, vilayet bolsaň, senem gülýal ýaşamarsyň, basylyp gidersiň ýa-da kösünürsiň 30 ýyl. Senem halk galanma, bular bedew salman, badalar ýaly kömek etmeli, maslahatlar bermeli. Polislary, emhanlary başga tarapda sürmeli. Bular may bermeli. Näşonda biz gatly ýaşonda biz etmeli. Inni bular ýaly edilmesek, murada näme ýoly bar? Ýoly bar. Gollan bili. Biz şu 12-nji martda çeli utmaz. Biz uturluk ol boýnalýas. Ýöne biz 12-den soň gysga wagt tutar. 6 ay almanyp ýaşy. Şonuň üçin men size her wagt diýen, aktiv bolun. Hiç zat etmen şeýle durup daşyndan bize seredip, soňkunem tupiga düşüp, men näme et bilýän diýmek ol mümkin näse, ol bir hökümet derejedäki işler, döwlet derejedäki işler, jemgyýetiň ýanky ýyllyk, asyrlyk işler. Onu işlerde gatnaşman, soňky moment çöp bolmaýar. Şonu men size diýen, aktiv bolun, habarly bolun hemme zatdan. İnternet sizin üçin şu Türkmenistanyň içindäki ýaşaýan adamlar üçin internet howa ýaly. Howadan beter gerek. Ya egerde azatlyk bolmasa, öýde ondan soň oturýan bolsa, daşa çykyp bilmeýän bolsa. Sen howa bolmaly. Sen öýüň içinde otur, ýapyk tamda şu howany demelýän. Başga howa demelýän. Bir kelleňizi aýlan. Men size şu zatlar näme düşünýärem? Sen burlun gibi. Beýle halklar ýaly bir wyjdanly namusy, özüni syýlamaly. Kim olar? Bir topar parahollar. Näçe biz olardan gorkmaly? Näçe olar bizden gorkmaly? Näçe häzir bütün dünýä ogurlyk edip dur Türkmenistanyň içinde? Bular imsim ýanky toşun ýanjyk bolup durlar. Häzir kim çyksa, nidaý boşun bassalar ýa tutsalar, bütün dünýäde jaňlaşdyryp şuları ýatyrýarlar. Ýanky saýlalar. Şondan edil 7 ýylda bir jogum bolýar 12-nji mart we şonuň öňündäki günlerde bir adet bolýar. Başga günler. Poýz giden soň ylgap ýoldan bespalyasy. Indiki poýz bar, ýöne haçan geljek belinde 6 aýdan 1 ýyldan 2 ýyldan ýöne geler şoňa garşy. Ya poýz giden soň ýyldan ylgamak özüň kösüne. Poýz durka miniň poýz. Miniň poýz, miniň lokomotiwy uly dipkinli, uly ýanky tizliklendir. Şonuň üçin egerde siz arkyny işde işler, aýlyk alyp, maşgalaňyzy ýetirip, gyrada ýene-de açyk bir möçberini ýygnajak bolsaňyz, egerde isleýän wagtyňyz, çagajyklaryňyz bilen, özüňiz bilen, isleýän ýurduňyza gidip, isleýän wagty ýygyňyza gaýtjak bolsaňyz, serketler giýjegini türkmen halkyna açyk. Türkmenistany diýende türkmen diýenim, türkmen halky diýenim baryňyz şol. Ýalňyşma. Şolara serketler açyk boljak bolsa, egerde hökümet işgärleri, hekim, arçyn, ýanky vilayetdaki etraflar, polis, MHM ulardan gorkmaga aňyrda dursun. Döşüň açyp baranda, gyýranda ylgak gelip sen hyzmatyny etdirjek bolsaň. Egerde sen daşyrda gidip bir problemaň bolup, şo ýerde problema düşüp konsulsluğa jaň edip, onuň ylgak gelir ýaly şonu etdirjek bolsaň. Egerde sen pasportyň bilen kösünüp daşary ýurtda oturup kösünmejek bolsaň, onu bize ses ver. Biz şu zatları size ettirer. Biz şu zatları hökümetin size hizmet eder ýaly eder. Hökümet diňe halka hizmet etmeli. Halk hökümete hizmet etmeli 30 ýyl ýaly. Yine 30 ýyl bu bütün halky hökümete hizmet etdirjek bolýar. Bütün halkyň baýlygy, tebii baýlyklary yine diňe hökümetdäki işin parahorlugy, ılaytada prezidenti gider ýaly çykýar.
Näme gelip burýandyr? Ine häzir wagty gelip çöldü. Şonuň üçin Türkmenistan diňe sag bolun hormatly watandaşlar. Men siziň hemmäňize her wagt kynýaly birinji bilen janlylyk arzu edýän, ikinji bilen azatlyk bilen adalatlyk öýleňizde höküm sürelýäli arzu edýän. Sag bolun.